bolar sen. Belen dağlar beýikliňe boýsanma. Gudozda suw bolan derdek bolar sen. Tereň derýa, haýwatyňa kuwanma. Wagtyň ýetse guryp ýerdek bolar sen. Dağlaryň arslany babar peleňi, bir güni deň bolar pil peşe jeňi. Mezmegul bähreyiniň niliň näheňi, kulagyna urulan hardek bolar sen. Kıyamattan bir söz diýdim baýakda. Garaw badyr, ýer tudurlan taýakda. Zalimler gar bolar, galar ayakda garyp sen ýygylama, şiirdek bolar sen. Ýaşy bedew menen hup mahfub guçan. Bile yeltip bilir bakyya göçün. Hakikat namartdyr imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolar sen. Ýaşylar ýanyna ýörgül sen özüň. Dür bolsun daýyma sözlegen sözüň, alimlara uýsaň açylar gözüň, jahillara uýsaň kördek bolar sen. Lokman gibi dertler dermanyn kılsaň, Süleyman nekdöwüni permana salsaň, esgenlerdek ýeriň ýüzüne alsaň, ýere ýegsan bolup ýerdek bolar sen. Magtym uly, garap söýle daşyňny. Zahin milip sarp et nanu aşyňny. Kamil tapsaň goý ýoluny başyňny. Är ýygyny ýörseň, ärdek bolar sen. Bibendiň gerçeneti hattar ýyllere sözüň. Ýyle aýtmay durup owal tutýadyň. Nämehremden berhid ettirgil gözüň, ýogsa haýran kerdi kerden bolar sen diýen nusgatam bar.